Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günnäli bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12 fevralda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirip prokurorlaryň ak yürekli işlemeligini ýatlatdy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä prezident Milli Howpsuzlyk ministri Ýaýlym Berdiýewiň hasabatyny dinläp, haru we hukuk goraýjy idarlar üçin ýokary hünärli hünärmenleri kesip almagyň wajypdygyny bellädi. Şeýle-de neşir prezidentiň baş prokuror Batyr Attaýewiň hasabatyny dinläp, bu düzümiň işgärlerini öz wezipelerini ak ýürek bilen ýerine ýetirmeligini nygtanygyny habar berýär. Habarda Berdimuhammedowyň ýokary hünärli hünärmenler we ak ýürek bilen işlemek meselelerini gozgamagynyň sebäbi anyklaşdyrylmaýar. Döwlet Daşyny 25-nji ýanwarda geçiren Howpsuzlyk Keňeşini ykdysat jinaýatlary garşy göreşmek baradaky döwlet gullugyny İçeri işler ministrligine birikdirdi. Bu birikdirme ykdysady kynçylyklaryň fonuna geçirilýän istat kemeltmeleriniň görelen wagtyna gabat geldi. Tadahanyň maglumatyna görä Berdimuhammedow bu karara gullugyň direktory Maksat Hudaýgulyň 2018-nji ýylda ýerine ýetirilen işler baradaky hasabatyny dinländen soň geldi. Ýöne habarda prezidentiň ýylyň dowamyny korrupsiýa garşy göreş boýunça geçirilen işlerden kanagatlananlygy ýa-da nägile bolanlygy anyklaşdyrylmady. Türkmenistanyň Batyr Attaýewden öňkü baş prokuroru Amanmurat Galiýew 2017-nji ýylyň maýyna turan korrupsiýa galmagy bilen baglykda wezipesinden boşadyldy. Şol wagt öňkü baş prokuror bilen birlikde ýurduň prokuratura we içeri işler edaralarynyň 50 çemeti işgäriniň tutsak edilenligi hakynda maglumatlar çykdy. Tynçylar soňky 10 ýyllyklarda Türkmenistanyň haru we hukuk goraýjy idaralary iş alýan hünärmenleriň hünär taýýarlygynyň peselenligini, prokuratura, sud, polisiýa we gümrük işgärleriniň arasynda korrupsiýanyň giň eranlygyny belleýärler. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow bu pudoklaryň ýol başçylaryny neşe tewdasyna goşulmakda we beýleki biýdilgünçiliklerde tankyd edýärdi we öz döwründe ýol başçy işgärlere garşy gozgalan jenaýat işleri barada beren hasabatlary bilen giňden tanalan baş prokuror Gurbanowy Atazanowy prokuraturany parahana öwürmekde aýplady. Gurbanowy Atazanowa ýerli çeşmeleriň berýän maglumatlaryna görä şinni hem türmede saklanylýar.